Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah tebarek ve Teala'nın farmanını müşrikini Kureyş'a ve merdimi Mekke'ye yetiriyordular. Merdim soruyordu ki bul butlar ki bizler bu çaka çil huda deyiptirs bu ne rakam bolar? Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam tanıtıyordu ki butlardan hiç zat jor bolmuyor. Butlar bir daş, elinden hiç zat gelmiyor. Ne insana fayda berbiler, ne insana zarar berbiler. Ve olar soruyordu ki onda bizlerin ata babamız şul dinde te, ata babamız şırakam ötenler bu ne Kur'an bulur deyse, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yankı Kur'an'ın ayetlerini okuyordu ki olur sufahatılar. Ýagny akyldan iş alan ýokdular, biakyltylar, ki öz eli bile gurşuýan daşlara huda diýip, ony parastyş etýolar. Lihaza bu zatdan tartynyň, Allah tebarek we tealany tanyň, iman getiriň, jennet sizleriňki diýip, merdumy Mekge Pygamberimiz aleýhissalam düşündirýärdi. Ana soň sarany Kureýş gördi ki, Muhammet hiç durjak däl bul. Işini owalkydan görä hem köpelden, bular öz işlerinde meşhur etdi, indi nädeli diýdi. Muhammede hiç zat diýmedik, munuň herçi ashabyna hem diwarlaryna urdyk, sürdük, daňdyk, amma bazam bulara pent bolmady. Indi mejbur bizler Muhammediň öz alyny alsak diýip, müşrikin Mekge, sarany Kureýş, ýagny ketde moýsefitleri meşwere etdiler. Ho meşwere şul boldy, Çünki Abu Talyp merdimiň içinde izzetmentdi, makamy köp belentdi, moýsefitdi we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň kabylasynyňam ketdesi bolýardy. Merdem aýtdy ki, Abu Talyby bir jerýanda goýaly diýdi. Çün nämesi bolsam agasy bolýar. Bular soň ýygnanyşyp bir kança nefer Abu Talybyň ýanyna geldi. Abu Talybyň ýanyna gelip, Abu Talyba aýtdy ki, Eý, Abu Talyp diýdi. Rabby Käbe saňa izzet beren, makam beren. Her bireklerimiziň ýüregimizde seniň izzet we makamyň bar diýdi. Muny bilýoris diýdi. Amma görýärsiň ki, bu günler seniň byraderzadaň, ýagny Muhammede aýdyp otyr, aleýhissalatu wessalam, seniň byraderzadaň diýdi, hiç bizlere, ýagny bedgüýi etmekden saklanan ýok. Bizleriň mabutlarymyza nasaza diýor, akylly ötküden moýsefitlerimize biakyl diýor, ho bizleriň ata-babalarymyza gumra diýor. Sen şunuň alyny aljakmy ýa aljak dälmi? Ýa bolsa diýdi, sen şunuň alyny algyn, bul baýa tartynsyn, bu zatlary aýtmasyn. Ýa bolsa bizlere goý ki, bizler öz işlerimizi özlerimiz edeli diýdi. Muhammediň gamyny özlerimiz iýeli diýdi, şurakam bir iş etmeli bizler diýip, ýaňky Abu Talyba gelip bular darhast etdiler. Ana indi Abu Talyp bersde merdumy Mekge bir taraf, Abu Talybyň özi bir taraf. Abu Talyp soň bu defa ýagşy gep bile bulary pes iberip goýberdi. Aýtdy ki, men Muhammede düşündiren, byraderzadama düşündiren, ol ötmüýe bötmüýe hulasa, ýagşy gep aýtdy, bular şundan turup gitdiler, bu defa. Ana soň bolsa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýene dawaty terk etmedi. Ýene merdimi dini yslama çagyrýordy, dine düşündirýordy, Allah tebarek we tealanyň farmanlaryny aýdyp berýor. Ýaňky merdumy Mekge butlary tanytýor, Allanam tanytýor. Lihaza pygamber men diýip merdiň içinde aýdyp ýör. Merdim gördi ki, pygamberimiz ýenedem durmady bol. Soň ýene bular jelse aldylar. Jelse aldylar-da, aýtdy ki, bizler Abu Talybyň ýanyna izzet bile barypdyk, bizleri bul aldap goýberipdir, ymsym kowup goýberipdir ýany. Bizler aldanyp gaýdypdyrys. Indi ýenedem Abu Talybyň ýanyna baryldy, azrak gatyraly diýdi. Bu sazy bolmyr diýip, ana bular dubara meşwere edip, moýsefetlere Abu Talybyň ýanyna bary düwüm geldiler. Ikilenji mertebe geldiler. Indi garaň, bir ynsan eger Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň geplerine haset etmesete, Pygamberimiz bilen düşmenlik etmesete, şul meşwerelerini hidaýete geljek bolup etsetdiler, hidaýete gelerdiler. Meselem, Abu Lahab, Abu Jehal, Umaý ibn Halaf, Ubaý ibn Halaf, bularyň hemmejikleri ki Pygamberimiziň aleýhine turýardylar. Şular öz içlerinde şuny aýdyşsady ki, Muhammet barhakmy dälmi? Şuny bir agtaraly, justuju edeli diýse, onda bular musulman bolýardy. Lakin ýok. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen haset etdiler, düşmenlik aldylar, kine etdiler, hidaýatam nesip bolmady. Ana indi ikilenji mertebe Abu Talybyň ýanyna bular geldiler. Aýtdy ki, Eý, Abu Talyp diýdi. Bizler owalam gelip gidipdik. saňa ýagşy gep aýtdyk, senem ýagşy gep bile bizleri rugsat etdiň. Görýäris ki, seniň byraderzadaň dubara duran ýok bul. Merdümi her ýerde tutup alyp, Allah bir diýip aýtýar, men pygamber diýip aýtýar. Ho, bazam bul öz dawatyny şuru eden hiç dawatyny terk eden ýok. Pikir etýän ki, sen Muhammede ýagşy gören ýok byraderzadaňy. Eger ýagşy görseňtiň, ony bu zatlardan alartyň, bizler bile düşmenlik etdirmertiň. Indi bolsa, eý, Abu Talyp, diýdi, bizler tamamy merdumy Mekge, mana şeýle reisleri bar, sizler bilen düşmenlik elan etýäs diýdi, tehdit etdi. Abu Talyp aýtdy ki, Eger sen byraderzadaň alyny almasaň, onda bizler seniň bilen düşmenlik elan etýäs, jeň elan etýäs diýdi. Bizler bile urşarsyň, ýa bizler ölüp tökeneris, ýa sizler diýdi-de, tehdit edip gatyryp, Abu Talybyň ýanyna bular gahar edip durup gitdiler. Sarany Kuraýyş. Ana soň Abu Talyp gördi ki, merdim beter haşm-u gazaba gelen, bir nefer iberdi aýtdy ki, byraderzadan aýdyp gel diýdi. Muhammede aýdyp gel diýdi. Çünki üýüp alaýda-te. Ana soň bardy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdyp geldiler. Pygamberimiz Abu Talybyň ýanyna geldi. Abu Talyp aýtdy ki, Eý, byraderzada, seniň kowmuň gelente. Kowmuň gelente, merdumi Mekge geldi, olar meni tehdit edip gitdi. Eger şul Muhammet dawatyny terk etse, eder, etmese bolsa, kamilen merdumi Mekge hemme kabile bir taraf, onda bizler bir taraf uruşmaklyga elan edip gitdi. Eý, Muhammet diýdi, sen meni mejbur etme bir elden gelmeýän işe tarap diýip Abu Talyp şo diýdi. Elimden gelmeýän işe men mejbur etme diýdi. Ýagny bul matlap, merdimi Mekge hemmesi bir tarap bolsa kabylalar bizler bir tarap, elany jeň bolup uruş meýdana baran pillek bizleriň huteý dadymyz keme soň. Ana bu zada men wadar etme diýdi. Indi terk etmem diýibilen ýok. Dawatyňy terk edem diýibilen ýok, terk etmedem diýen ýok. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama şul gep aýtdylar. Pygamberimiz gördi ki, Abu Talyp, ýaňky merdumi Mekgäniň tehdidinden azrak mutaessir bolupdyr. Azrak gorky ýüregine gelen soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Talypdanam naumyt boldy. Naumyt boldy-da, Pygamberimiz mana şul gepi aýtdylar, Ýa am, ýa am, law waza'u şemse fi ýemini, wal kamara fi ýesari, ala an ala an atruka hazal amr, Hatta ýuzhirallahu aw ahlaka fihi ma teraktuhu. Mana şylk aýtdy ki, eý meň agam diýdi. Eger şyl merdimi Mekge diýdi, meniň sag elime güni goýsalar, berseler, we çep elime aýy getirip berseler, we maňa aýtsa ki, eý Muhammet, sen Allanyň dawetini goý, tablygy goý, merdimi jennete tarap, hidaýa tarap dawet bermekligiňi goý diýse, Meniň bir katra janym barça, men bular bilen dawetleşerin, amma muny terk etmeýin diýdi. Ýa Alla maňa aýdar ki, sen aşna indi goý indi. Allatagala maňa iberse farman ki, eý Muhammet pygamberim goý indi sen diýse, goýaryn. Gaýra zol meniň bir katra janym barça goýmaýyn diýip, Hezret pygamberimiz aleýhissalatu wessalama ýaňky Abu Talyba şeý diýip aýtdylar. Soň diýe pygamberimiziň gözüne ýaş geldu, mejlisden turdy-da gidiberdiler. Çünki damagy dolandy. Gördi ki, beste dünýä bir tarap, syrf özi bir taraf. Gyn halat ýany bul. Soň diýe mejlisden turkide otite. Abu Talyp kygyrdy pygamberimiz aleýhissalatu wessalama, aýtdy ki, eý Muhammet dur diýdi. Pygamberimiz durdy. Abu Talyp aýtdy ki, bar diýdi, näme etseň şöt diýdi. Näme sen şöt diýdi. Allany tanat, jenneti tanat. E, seniň alyňy hiç kim gaýtar bilmiýo diýdi. Her kimiki seniň bile düşmenlik etýo, awal Abu Talybyň jynazasyndan ötüp soň saňa barar diýdi. Bir katra janym barça, ýeriň aşagyna gitmesem-ä, onda men seň yzyňda bar diýip, Abu Talyp munuň yzyndan e'lany himaýatyny etdi. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam mejlisden gaýtdy-da ýene dubara aýny merdimiň jem-joş ýerine baryp Allany tanyt ýördi. Ýaramaz gep aýdan ýoga. Merdime ýaramaz bol diýen ýok, lütjek bol diýen ýok, ýagşy bol diýýär ýani. Jenneti görkezýär, Allany tanytýar, amma merdim ýaramaz bolanda. Merdim salyha ýyllarça bu butparestu şirkiýatyň içinde ýaşan ýürekler zeňürküdente, kalplar zeňürküdente, biri-birinden bular ýokary piş bilýet özlerine, ana şoldy ki haset bile pygamberimize iman getirmediler. Soň gördi merdimi Kureýş ki, dubara Pygamber aleýhissalatu wessalam imana dawet edip ýör. Ýene terk etmedi işini ýany. Terk etmedi, indi bu defa fark etdi. Bu defa bularyň barmaklygy fark etdi. Bular meşwere etdi öz işlerinde, aýdyşdylar ki, indi Abu Talybyň ýanyna baralda, Muhammediň janyny diläli. Kaýsy kyýmatda bolsadam şuny diläli diýdi. Hunbaha bereli diýdiler. Ana soň bolsa bir jawany banamy Ammara bin Welid bin Mugyra. Welid ibn Mugyra ýaramaz terin adamdy. Welid ibn Mugyra, Halid bin Welidiň atasam bolýa bul. Ana indi bul Welid ibn Mugyranyň ogly Ammarany beter bir hasin jawandy mun ýanlaryna aldy-da Abu Talybyň ýanyna bardy. Abu Talybyň ýanyna bardylar. Merdimi Mekge soň aýtdy ki, Eý Abu Talyp diýdi. Bizler bu gün başga bir zat üçin geldik. Seň ýagşylygyň üçin geldik diýdi. Abu Talyp aýtdy ki, Hany aýdyň hany, meň näme ýagşylygym barka? Aýtdy ki, Mana şul Ammarany görýärsiň, Welidiň ogly bolýar. Mekgede şundan görä hasin jawan ýokdur diýdi. Ana sen diýdi, Muhammediň bedlesine şuny algyn, ogullyga kabul etgin, lekin Muhammet bizlere teslim et ki, bizler kysas aljak diýdi. Öldürjek diýdi. Bul Muhammediň hun bahasy bolsun. Abu Talyp berermi ony? Abu Talyp aýtdy ki, Sizler meni ahmak çotladyňyzmy? Sizler göwnüňize gelýär. Meniň oglum sizler öldürjegu, öz ogluňyzy meň üstüme ketdeltjeg-ä, terbiýe etdirjek. Ammara ketde bolandan soň meň aýdanymy edermi ol? Ýene şo Welidiň ogly-a ol diýdi. Lehaza, bul ahmakana dilegçiligiňize ýa bul ahmakana ýaňky maňa pişkeşiňize piş etmäň diýip Abu Talyp bulary gatylyk bilen, saht bilen red etdi. Aýtdy ki, Sizler nätseňiz şödüň, Muhammedi sizlere teslim etmeýän, egerçi meniň bilen elany jeň etseňizem diýdi, turuň ýogalyň. Ana indi bul gaty aýdandan soň, hiç işem edibilmedi olar. Ana soň Sarany Kureýş ýerinden turdy-da naumyt bolup, Abu Talybyň ýanyna indi barmasyz bolup gaýtdylar, indi muň ýanyna gelip oturmaly diýdi. Munuň faýdasy ýok eken diýdiler. Lakin ynsanyň içi küýen ýeri nire? Abu Lehebem şuň içinde bar. Abu Lehebem şuň içinde bar. Abu Talybyň dogany bolýar. Abu Leheb pygamberimiziň agasy bolýar. Ana şu Abu Lehebem bulaň içinde çapalap ýör, ýaňy aýagy çyzgap. Hesed üçin hesed, ýürekde kine bar. Ana soň bular gaýtdylar, ýene öz işlerinde jel saldyk, indi bizler nädeli diýdi. Nä tarykyda bolsun ki Muhammedi şikest bereli. Soň bular her tarykany fiş etdiler. Soň aýtdy ki, Abu Leheb içinden. Belli ki, Abu Leheb düşmenlikde başgadan görä bir gadam pişräk. Abu Leheb aýtdy ki, Men Muhammedi juwratjak ýerimi bilýän diýdi. Öýe bir baraýyn diýdi, nädip juwratýan? Hop, nädip juwratjak, soň bilersiňiz diýdi. Abu Leheb ýerinden turup gaýtdy, öýüne geldi. Iki däne ogly bardy, banamy Utba we Utaýba. Utba we Utaýba pygamberimiziň damatlary bolýardy. Pygamber bolmazdan owwal iki däne gyzyny Abu Lehebiň ogluna berenti, nikasyna berenti. Rukyýa we Ummu Kulsum razyýallahu teala anhuma ikisine. Ana Abu Leheb gelip oglanlaryny oturtdy aýtdy ki, Eý oglanlarym diýdi. Bilýorsuňyz ki Muhammet özüni biizzet etdi. Köp aýtdyk diýdi. Köp aýtdyk ki agynyň içinde sen bötme, özüň biizzet edersiň amma etmedi. Muhammedi besde merdim Mekge bet görýär. Indi sizleriň nädip wyždanyňyz bolýar ki Muhammet diýen adam gaýynataňyz bolsa diýdi. Gyzyny talak beriň diýdi. Ana oglanlaryny mejbur edip Utba bile Utaýba aýallaryny talak berdirdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň iki gyzy Rukaýýa we Ummu Kulsum jawandylar, öýlerine talak bolup baryp otylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýene aglap bardylar. Hezreti Resulullah aleýhissalam aýtdy, Gyzym, Allahdan näme farman gelse şol bolar diýdi. Haýyrlaryňyzy isläňiz Allahdan, elbetde şunda haýyr bardyr. Ana bödüp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam jigerhun etjek boldular. Onuň bilen jigerhun bolarmy ol? Abu Lehebiň oglundan görä aýynja jawan muňa nesip boldy. Rukaýýa we Ummu Kulsum Hezreti Osmany gani aldylar. Hezreti Osman razyýallahu taala anhu bular bilen nika etdiler soňy bilen. Ana indi Pygamberimiziň gyzlaryny talak berdirip bul hakyny aljakdy Abu Leheb için küýdürjekdi. Ýok. Bulam dawetiň alyny alybilmedi. Pygamberimiz ýalbaryp gelmedi Abu Lehebiňkä ki, Eý Abu Leheb, agam, sen şötme, meň gyzlarymy talak berme diýmedi. Nätseň şöt diýdi-de, ýene oňküden görä köpürräk merdum Mekgä düşündirdi, dini daweti tablygy etdiler, amma Pygamberimiz naumyt bolmadylar. Hop, bul bir namuna. Ikilenji, Hezreti Resulullah aleýhissalamyň şu günler bolsa oglam wefat etdi. Abdylla bir ogly bardy, maýdajykdy wefat etdiler. Abu Leheb diýýär, eşden bada öýlerinden, hatda şul çeplesinem eline alyp çapalady-da. Şul andaza kinesi köpdi, öz agasy bolup durup. Abu Leheb ýügürip bardy, merdim Mekge hemişe meşweret oturýardylar, bikardylar-da. Ýügürip bardy mejlise, merdim sorady ki Abu Lehebden, sen näme bunça hoşal bu gün? Näme üçin munça begenýärsiň? Abu Leheb aýtdy ki, Muhammediň ýaňky zahymyna duz sepildi diýdi bu gün. Hä näme? Muhammet abtar boldy diýdi. Muhammet dumburyda diýdi, nakys diýdi. Nädip? bir ogly bardy Abdylla şol şu gün öldi diýdi. Bizleriň nefrinimiz ony tutdy. Latu Uzzanyň nefrinu läneti Muhammedi tutdy, gördüň, gyzlar talak bolup bardy, indi onuň üstünedem bir ogly ölüp oty diýdi. Muhammetden nesil galmýar, sizler hiç bir hata bolup ýörmäň diýip, gülüşip, eý, bilkul wakyrdaşyp, ýaňky mejlisde gülüşikli hatda daşary çykýardy sesleri. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hili hasta boldular. Hili hapa boldular, amma Allah tebarek we teala teselli berýärdi. Ana bul ikilenji nemuna. Üçlenji nemuna. Abu Lahabyň bizler aýalynam aýtdyga awalam. Abu Lahabyň aýaly Ummu Jemil ýat bolýardy. Abu Lahabdan görä ýokarrak ötüpräk duran düşmenti pygamberimize. Hatda men aýtdym-a, gazan bişip otursa şoň içine goýnuň gomalaklaryny taşlap gitýärdi gelip. Pygamberimiziň öýüne hemsaýa bolýardy. Taşlap gitýärdi. Gahy wakytda çatallyklary dolup perestige ýa halta alyp, Pygamberimiziň diwaryndan bu tarap aşyryp goýberýärdi. Pygamberimize tarap. Soň Resulullah aleýhissalam aýtýardy, O hemsaýalar, bu närakam hemsaýaçylyk diýerdi pahyr. Amma ýo bular durjak däl. Pygamberimiziň köçeden çykan ýerine syhlar gömüp goýýardy getirip. Tikenekleri gömüp goýýardy Ummu Jemil. Ana şul andaza Pygamberimiz bilen düşmenlik piş gitdi. Abu Lahabyň özi ol andaza, kel aýaly bul andaza. Hatda Kurany Kerimde Tebbetde Allah Taala hammalatel hatab diýen oňa. Hammalatel hatabyň iki manasy bar. Jeňňelden odun göterip gelýän bir mana, ýa hammalatel hatabdan mana şul ki, märekäniň odunyň odunyny getirip berýän. Märekede, garaň indi, bir märekede eger biriň yzyndan gep bolsa-da, pylany ötýär, bötýär, ötýär, bötýär. Ana indi şunuň içinde bir gaýratly adam tapylsa ki, o merdum, gybaty goýuň. Şonça aýyp sizlerden bar diýse, Allahu ekber, oda suw guýulýar. Ýok, eger biranta bolsa ki, Eý, peder läneti, menem bilýän ony diýse. Tanýosan diýse, o betbagt adam ana bödi gorja berse, gorja berse, owalky ýanyp duran oduň içine odun taşlan şekilli bolýar, märeke gyzýar. Ana Abu Lahabyň aýaly şunýanty. Pygamberimiziň yzyndan nirde gep bolsa bul köpüräk geplýärdi, üstüne köpüräk gepi goşýardylar. Şul andaza düşmenligi bardy. Bir gün diýer, Tebbet nazyl boldy. Tebbetde bolsa Allah Teala Abu Lahaba geplän. Abu Lahab halak bolsun. Abu Lahab o rakam bu rakam Tebbetiň manasyny elbet bilýänsiňiz. Soň bolsa diýýär Ummu Jemil muny eşidenden soň eline bir ketdeken daş aldylar. Bihaýaty, bişermti. Aýaly ki bişerm u bihaýa bolsa ondan Allah pena bersin. Ana indi bul eline ketdeken daş aldy-da, helpildäp Käbäniň ýanyna geldi. Pygamberimiz sorady, Muhammet nirdekä, nidekä, Käbäň ýanynda gördük diýdi, merdum aýtdy. Eline daş alyp helpildäp Käbäň ýanyna geldi. Pygamberimiz aleýhissalam uzakdan gördüler. Gördi ki, Abu Lahabyň aýaly, kel kesul ýany bilen öz yslamymyzda. Abu Lahabyň aýaly gelip otyr, elindem daş bar. Abu Bekir ýanynda durdy. Abu Bekir aýtdy ki, Huda haýyr etsin. Gelişä, gelişdä munuň diýdiler. Ana soň, Allah tebarek we tealanyň kudratyna garaň, ýaňky pygamberimiz jaýynda dur, Abu Bekirem dur, ýaňky Ummu Jemil geldi, golaý, bir metr ýere geldi, bir metr. Bir metr jaýa geldi-de, Abu Bekir aýtdy ki, Eý, Abu Kahafaň ogly diýdi, seniň şo ýaramaz hemdiwalyň nirde? Muhammet nirde diýdi, men şony görem ýok. Şo diýip sorady, daraly ki alynda du, maňlaýynda du, Allah Teala gözüne perde taşlandy. Abu Bekr aýtdy ki, Bilmeýän diýdi. Sen görmeseň, men nädip göreýin? Ummu Jemil aýtdy ki, Muhammedi bir tapsam diýdi, men bilen ärime köp bedgüýlük edipdir diýdi. Men eşitdim. Lihaza mana şul daş bilen farky serine uraryn diýip Ummu Jemil şul andada gahar-gazap etdi-de bu ýerden gitdiler. Indi Pygamberimize aktaryp ýör. Hezreti Abu Bekr Syddyk Pygamberimize garap aýtdy ki, Ýa Resulallah, siz görmedimä bul diýdi. Sizem meň ýanymda dursuňyz-a. Pygamberimiz aýtdy ki, Allah Teala gözüne perde taşlady. Amma bular bazam bilen ýokdular. Abu Jähle garaňsoň, Abu Jähl diýer, Merdimen eşitdi ki, Muhammet Käbäniň ýanynda maňlaýyny seždä goýýar, topraga goýýar. Allah diýip ybadat etýär merdiň içinde diýdi. Abu Jähl aýtdy ki, sizler näme üçin gaýtaraňyz ýok? Eger şunýa bir halat bolýan bolsa, Muhammedi goýmaň, depiň, uruň, kowuň merdiň gözüniň alnynda ybadat etmesin diýdi. Lakin o men bir zat aýdypdym owalam, Ukba bin Abi Mu'ytam bir betbagtlyk edipdi. Käbäň ýanynda namaz okyp durup bilen, ýaňky malyň içegelerini getirip taşlapdy. Mundan soň bul wakyýa. Soň Abu Jähl aýtdy ki, indi men bir göreýin Muhammet namaz okyp duran Käbäň ýanynda nätýön. Bir gün diýer, Abu Jähle habar berdiler çapalak gelip ki, gel ki, aýdan gepiňde dur diýdi. Muhammet namaz okyp otyr diýdi. Sen han nätjek ýaň biller bir göreli. Bulaň başga işi ýokdy ýany. Fakat aýagy çyzgap çykandy pygamberimiziň yzyndan. Ana soň diýe Abu Jähl ýügürip geldi görde, pygamberimiz aleýhissalam namaz okyp otydy. Seždä bardy, Abu Lahab çapalap barýar pygamberimiziň ýanynda aýagy bilen pygamberimiziň kellesinden depjek ol, basjak ol. Habary ýok ki Allah Teala oň yzynda dur. Jibrail dur. Ýaňka Abu Jähl diýe pygamberimiziň bir metr ýanyna bardy ýügürip, pes yza wagyryp mana şödüp gaçdy maşyn ýany. Kitapda gelýär şödüp gaçdy ýany. O bir adam üstüne bir hemle etse nätýär eli bile difa edip, Abu Jähl şödüp yza gaçyp hem diwarlarynyň ýanyna geldi. Hem diwarlar haýran galdylar. Abu Jählden sorady ki, Abul Hakem te asl ady munuň. Abul Hakem manasy näme? Hikmetiň atasy ýany. Şunça ilmu danyş bar Abu Jählde. Hikmetiň atasy diýerdiler. Amma pygamberimiz bilen düşmenlik edip Abu Jähl boldy. Jähliň atasy, nadanyň hem diwaliýa sahibi şinýän bir mana. Ana soň Abu Jähl aýtdy ki, Robby Käbä kasam bolsun diýdi, Muhammediň kellesinden bir basjak boldum. Amma Muhammet bile ortamyzda bir çukurlygy gördüm, içi doly ot diýdi. Içi doly ot, oň içinde diýdi bir rakam bir haýbatnak adamlar du ellerinde diýdi demirler otdan bolan, garyp ki meni urup öldürseler yza gaçdym diýdiler. Ýani näme mana berýär? Pygamberimizden sorasalar aýtdy ki, ol jähennemdi diýdi. Jähennemiň çukurlygy meni bilen Abu Jähliň ortasyna geldi we azap berýän ferişdelerem bardy. Abu Lahab Abu Jähl diýdi, bir garş eger ala gelseti, tikge-tikge ederdi ferişdeler diýdi, lakin gelmedi diýdi. Ana bazan bular bilen ýoklar. Bir gün diýer, Abu Jähl öýünde guýy gazdylar. Öýünde guýy gazdylar. Ýoluň üstünden, köçäniň üstünden guýy gazdy. Soň guýyny çukur edip gazdy merdin çykyp bilmez ýaly edip. Guýynyň üstüne bolsa has-u haşak taşlady. Haslaru biram bir ýeňil zatlar taşlady bildirmez ýanak edip goýdy. Pygamberimiziň yzyndan gulamyny iberdi. Bar aýt ki, Abu Jähl aýtýa ki, Muhammet gelsin-de maňa azrak nesihet etsin, ýüregim ýumşap dur, iman getiresim gelýär diýdi. Garaň muny. Bul ýaňky gulam bar pygamberimize aýtdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam harisdiler. Harisdiler. Biri musulman boljak diýse gyn gören ýokdy. Pygamberimiz hoşal boldy Abu Jähl pygamber nime musulman bolar diýip, öýlerinden çykyp Abu Jähliň öýüne geldi. Derwezeden girdi. Bir on metr aňyrda guýy gazylgy dur. Eger şu guýyň içine pygamberimiz gaçsa hem awgar boljak, hem Abu Jähl şonuň içinde pygamberimizi öldürjek welin auzubillah. Şonuň içinde ýagny guýyň içinde. Lakin habar ýok ki Allah bilen Jibrail yzynda dur. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam geldi, geldi, geldi. Guýa golaý bolan bilen Jibrail geldi. Jibrail geldi aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, Allah tebarek we teala meni iberdi, Abu Jähliň kellesinde haraplyk bar, saňa düşmenligi bar, alyňda guýy bar diýdi. Eger sen şul guýa gaçsaň awgar bolarsyň, pes yzyňa git diýdi. Abu Jählem kilkinden garap otyr, ogryn, hany indi Muhammet kaçan gaçarka? Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam pes yza gitdi. Abu Jähl diýor, Pygamberimiziň yza gidenini bildi-de öýünden çykyp çapaladylar. Abu Jähl gygyrýardy, Eý, Muhammet, dur, dur, nirä barýarsyň? Kellesinden çykyp gitdi ki, orda guýy gazyp goýan. Çaken darça boldy ýany. Abu Jähl çapalap gelip Pygamberimizi gygyrjak bolup, gitdi, inip ýaňky gazyp goýan guýusynyň içine. Aýna Abu Jähl görseň guýyň içinde gezip ýör gözüni ýaldyradyp. Amma garaň, Pygamberimiziň mährem Adam, Pygamberimiziň mähribanlygyna garaň. Pes yza geldi, gördük Abu Jähl çaňa bulaşyp guýuda ýaty. Abu Jähl diýýär, Bilam agryn, aýak agryn, eý Muhammet diýip, bu, bu ne hal boldy? An indi Pygamberimiz selleý mübarekini çöşdüler-de iberdi guýyň içine. Mähribandylar, şonda bir ketdeken daşy içine taşlasaň, Abu Jählden din ýörte. Amma ýok, Pygamberimiz azap bermek üçin däl, rahmet üçin gelen. Häli umyt bar aýanda-da. Ana soň Pygamberimiz selläni iberdiler. Abu Jähl selleden tutup Pygamberimizi tartyp çykardylar Abu Jähle. Amma bazam durmady. Bazam bilmedi. Bazam Pygamberimiz bilen düşmenligi köpüräk boldy. Az bolmadylar. Ana bul Pygamberimize azaryň bir namunalary bul. Ýagny müşrikin Mekke şul andazy Pygamberimiz bilen düşmenligi pişgiden kör bolantylar, ker bolantylar, kalplarynyň allaryna perde gelenti. Düşünen ýokdy bular. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.